Täze Türkmenistan gurulýar we hökmen gurulmaly. Hormatly ýurtdaşlar. Täze Türkmenistan diňe täze binalar bilen däl, täze düşünje bilen gurulmaly. Hakyky ösüş diňe daşky keşde däl, adalatda, kanunyň hemmeler üçin deň işlemeginde, jogapkärçilikde we insany oýlan hormatda. Her bir jemgyýetde jogapkärçilik möhüm gymmatlykdyr. Ol diňe ýöneki ýurtdaşyň däl, eýsem, ýol başçylaryň, döwlet edaralarynda işleýänleriň we jemgyýete hyzmat edýän her bir adamyň hem borçydyr. Wezife ygtyýar bermek bilen birlikde uly jogapkärçilik hem ýükleýär. Her bir döwlet gullukçysy kabul edýän kararlarynyň adamlaryň durmuşyna täsir edýändigini ýatdan çykarmaly däldir. Kanun adaletli ullananda onuň güýçlenýär. Jogapkärçilik duýgusy güýçlenende jemgyýet hem berk bolýar. Şol bir wagtyň özünde ýurtdaşyň öz borcu var. Geljegi diňe bir ýolbaşçylara bagly däldir. Her birimiziň dogurçylyk, halal zähmet, bilim we birek-birege hormat arkaly has gowy geljegi gurmagy goşmalydyr. Özümize bir sorak berelim. Biz gurýan täze Türkmenistan diňe täze binalaryň ýurdu bolmalymy ýa-da adalatyň, jogapkärçiligiň, onamyň we adam mertebesiniň bir ornaşan ýurdu bolmalymy? Meniň inancym şudur. Täze Türkmenistanda ilki bilen biziň eskerlerimize gaty gowy üns bermelidir. Öň gurçukly naharlar ýyp, ýyrtyk eşikler geyip, bite ogulyp ýören eskerlerimiz Täze Türkmenistanyň beýle esker bolmaly däldir, gaty gowy üns berilmelidir. Sebäbi esker bizi goraýar. Esker watany goraýar. Watany gorasa halky goraýar. Çağlarymyza bilime üns bermelidir. Bilimli döwlet hiç bir zaman yıkılmaz. Çağlarımıza uly höwes bilen üns bermelidir, bilimli etmelidir. Sebäbi çağa ýurdumyzyň geljegi. Doktorlara üns bermelidir. Daşary ýurtlara men keselim bejerjek. Daşary ýurtdan men kömek sorajak diýip bermeli däldi. Biz özümizden döretmeli. Her hili bilimli doktorlarymyzy özümizden döretmeli. Höwesli ýaşlarymyzy biz özümizden döretmeli. Möhüme polisiýa işgärleri halky gorkuzmaly däl. Halky näme üçin gorkudýarlar? Şu häzirki rejime boyun egerjek bolup gorkudy saklaýarlar. Ýöne Täze Türkmenistanda bu zatlar bolmaly däl. Möhüme öňkü ady bilen KGB, komitet bularyň ady ütgeýe. Ýöne edýän zalymlyklary ütgemeýe. Halka adaletli seretmelidir. Adalet halkın tarafında olmalıdır. Häzir Türkmenistanda adalet barmy? Konstitusiýa diňe kagız ýüzünde. Özüne peýdaly tarapyny demedik. Konstitusiýa ady bardy, özü ýok. Ne şeýle diýip aýdaýyn men de. Ady bardy, özü ýok. Ýöne Täze Türkmenistanda kanun bir derecede işlemelidir. Halkın hal ýagdaýy gowlanmalydyr. Halk paýda etmeli däldir. Bizim paýda etmege ihtiýaçymyz ýok. Her bir halkyň öz ýeri, topragy, islese fabrik bolsun, islese ekin etsin, üstüne durup sen şunu et diýip buyruk berilmeli däldir. Halk isleýişi ýaly ýerini ullanmalydyr. Miras bolmaly. Nesilden nesile geçmeli. Misal getirip aýdaýyn, meniň ýerim bolsa, meniň çağlaryma, aktyklaryma, çoğuluklarıma nesilden nesile miras bolup geçmelidir. Türmeler var aýtsam. Türme diýen zat Türkmenistanyň, Täze Türkmenistanyň bolmaly däl. Düzediş koloniýasy bolmaly. Jenayet işleyenler
ona psikolog doktorlar tarafından şoların kömegi bilen ol adam mertebesi peselverderdir. Häzirki rejimde her bir biri birine kakşan insanları cenanlarımızı türme salıp çıkarıp oturandırlar. Türme düşen adamın mertebesi depeleniyor. Yani şu türme düşüp çıktı deyip sıylanmaya. Ana şunun için mertebesini depelemek için tehel bakanı olsa türme atıyandırlar. Şu türmede oturup çıkan adamın çağası ya da şu türmede oturup çıkan zenanın çağası çağalarım kemsidiliyor. Şeylerik bilen halkın mertebesi peseli. Belli zatlara Təze Türkmenistan'a yol verileceklerdir. Adam mertebesi has yukarıda olacaktır. Sağ olun.